Salam, hormatly watandaşlar. Görüşimiz ýaly, bilişimiz ýaly dünýädäki siyasi we ykdysady ýagdaýlar gün-günden agyrlaşyp barýar. Munyň esasy sebäbi Russiýa Federasiýasynyň Ukraina harby goşun salmagy we şol ýerde anyp barylýan gyrgynçylykly uruş bilen baglanyşykly. Görüşimiz ýaly bütün dünýä şu mahal iki lagra bölünni. Dünýäniň en bir progressiw döwletleri, demokratik döwletleri Ukrainanyň tarapyndan, Belarusiýa ýaly iki ýeke diktator rejimli döwletler, şol sany Orta Aziýanyň hökümetleri, halklary diýmän hökümetleri Russiýa Federasiýasynyň tarapyndan çykyş edýärler. Indi biz hem Türkmenistanyň halky, milleti we graždanlar hökmünde öz döwletimiziň gelejegi barada alada etmegin wagty gelip ýetdi. Ol şuunda dün gelip ýetdi. Ýöne şuun kun dünýä 3-nji jahan uruşunyň ýa ýadro uruşunyň öňü syrasyna durka biz hem Türkmenistanyň ilaty milleti ýa graždanlar bolup öz gelejegimiziň aladasyny etmegin wagty gelip ýetdi. Indi şu mesele barada men siz bilen bir temany maslahatlaşmakçy bolýan. Ol tema hem Türkmenistanyň gelejegi bilen baglanyşykly. Biziň gelejegimiz nähil bolar? Kim bilen bolar? We nädip biz gelejekde öz kiçi milletli, uly baýlykly döwletimizi sagaman saklap galmaly we onu ösdürmeli. Bärde men bilşime görä birinji çözülmeli mesele Türkmenistanyň daşky goragy we daşky gurşagy. We şol daşky goragdan ýa serhediň daşyndan gelýän howplaryň öňüni almak. Ya daşdan gelip ya bolup biljek agresiýanyň öňüni almak. Ol agresiýa türlü formada bolup biler. Uruş formasyny ya informasiýon uruş formasyny ya da goşun salmak formasyny ya diversiýa ya da terakt formasyny ýurdun daşyndan Türkmenistana getirilip bilinjek diýarlar ya howplar gelejekde bolup biler. Şonuň öňüni biz nädip almaly? Meselem şu gün bizde bardat ya yglan edilen zat 95-nji ýylyň dekabryndan bäri Türkmenistan bir tarap Belarusy bilen aýsak neutral statusy bar. Ya berkitmesi bar. Biz bir tarap döwlet, hiç bir döwletiň işine goşulşamda, gatylşamda, yaragly emelerde, biziň yararlyklarda biziň emamiz ýok, hiç ýyl gatnaşygymyz ýok. Şular ýaly goňşymyň öýü ýansa-da meň işim ýok diýilen ýaly siýasat yglan etdiler. Ýöne hakykatdan şu durum özüni ödedimi? Ya halka, watanymyza, döwletimize näme peýda berdi? Gelin şuna seyredip görelim. Aslında şol bir taraplık statusu ya durumu näme üçin kabul edildi? Onun kabul edilmegin ýeke bir täkgemesi peýdasy ol hem şol döwür häkimeti basyp alan bir kanun prezident kürsüsine eýelip oturan Sapar Murat Niýazow we onun töwereginiň şol kürsüde saklanyp galmagy üçin hem de öz diktator rejimini dowam etdirmek üçin kabul edilen bir karar. Ol kararam ýene de şol köşkün özüni oturan adamlar tarapyndan arza ýazylyp Birleşen Milletler Guramasyna çykyldy. Türkmenistanyň halka sala salınıp ya geňeş edilip Türkmenistanyň ýanky şu statusyny bir taraplyk statusyny kabul etmelim ya ýokmu diýilip geçirilen referendum ýok halk bilen. Demek o taýda halkyň beren sesi ýok, ses berilmedik ýerde de halkyň ol durum bilen hiç ýyl gatnaşygy ýok. Onu şol arzany ýazanyň hökümet, ol Birleşen Milletler Guramasyna çykaranyň hökümet. Ol o taýda Birleşen Milletler Guramasy ses berdi, o bizi gorar näme ol bidereklik. Sen özüň arza berýän, özüň aýdýan men goňşulym bilen bir tarap ýaşajak, men işim ýok. Olurmu aýda baş üstüne ýaşasan ýaşa bersen, nähili ýaşaňdy biziň ne işimiz diýenýär. Indi pikir edýärler, eger şol bir taraplyk barada arza berilen bolsa, o Birleşen Milletler Guramasyny tasdiklan bolsa,
190 döwlet ine gelip bir zat bolsa Türkmenistanyň daşyny gorajak, içini gorajak. Ýok, beýle däl watandaşlar. Ine şondan bäri geçen 27 ýylyň taryhy görkezipdir. Türkmenistanyň serhedini näçe gezek çakmışyklary boldy. Galy çakmışyklary öldürim. Türkmenistanyň serhedini näçe gezek bozmaga synançdylar. Türkmenistanyň serhed goraşçylary näçe gezek üstüne çöküp duýdansyzlykda bular garyp aňyrlygyna ýenem gitdiler. Hani Türkmenistanyň halkynyň hak hukuky doluluk gölügne elinden alındy. Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary barada yglan eden deklarasiýasynyň bir punktyny Türkmenistanyň ýerine ýetirilenak. Onsoň şu ýagdaýda şol kanunlar ýerine ýetirilmedik ýagdaýynda onahil Türkmenistanyň ýanky bir taraplyk statusyny ýeňsesine gizgen oturmaly. Biz diýenim halk däl, onu gizgen ullanyp oturanlar şol ýanky jenaýatkar hökümet ýa-da terror hökümet, terrorçylar. Ine şolar ullanyp otylar 27 ýyl bäri şol statusy. Çaly daşary ýurtdan bir geljek bolsa ýok bolanak. Bizine bir tarap içine salamda. Türmelerim barlama hakkınız yok. Halkın hali ýagdaýyny sormada hakkınız yok. Aşgabatda gelseňiz her gapdalyňyzda ine bir kuştan mehemäňi işgär Aşgabatdan daşar çykmaga size ursat diyor. Ine şeýdip ine bular ine bir kanun hakimiýetini gorap sakladylar. Şu neçel. Onsoň şu bize bir taraplyk statusy gerekmi? Elbetde yok. Şu näçe aýdýar? Bir taraplyk statusy bizim halkymyza, döwletimize şu 27 ýylyň içinde beren hiç bir peýdasy ýok. Mundan aňyrda da peýda berilmejek görünüpdir. Şonuň üçin biz näme etmeli? Öz halkymyzy, watanymyzy gelecekde içki, daşky düşmanlygyny goramak üçin esasen daşky düşmanlygyny içindäki halkymyzyň özü düzedir nesip bolsa. Daşky düşmanlardan goranmak üçin ýa daşky howpdan goranmak üçin Türkmenistanyň NATO ýararlygyny agzap bolmagy zerurçuluk diýip hasap edýär. Biz eger NATO ýararlygyna agzap bolsak, onda Türkmenistanyň daşky uruşagy gorulgy boljak. Onu hene NATO agzap bolup duran döwletleriň ykbalyna görünüpdir. NATO ýararlygy biz üçin bir ullakan, bir bilinmedik ýa görünmedik güýjem däl. Hani bizim şu mahal biz Türkmenistanyň ilatynyň 60 göterme ýaşap oturan Türkiýe döwletini ene şol döwletiň özü NATO ýararlygynyň agzasy bolupdyr. Seredin. Olaryň nähil harby güýçleri bar. Bizde Türkmenistanyň näme bar? Ol alaja mulaja goşun bilen bize watan goratmaýar, saklatmaýar. Şonuň üçin gelecekde täze Türkmenistanyny biz hökmani ýagdaýda NATO ýararlygyna agzap bolmaly diýip düşünýär. Ine şu pikiri hem bizim halkymyzyň dikkatyny aral maslahatlaşmak üçin ýetiren birinciden, ikinciden bizim şol Milli Halat Ediş Komitetimiz bar. Ine şonuň agzalarynyň dikkatyny bizim ýanky gurucu meclisimiň agzalarynyň dikkatyny we geçici hökümetimiň agzalarynyň dikkatyny şu pikiri ýetirýär. Şunu özara alyp maslahatlaşmaňyzy sizden soraýan hem de belli bir netije gelmeňizi haýyş edýär. NATO ýararlygyna girmek üçin biz diňe Türkmenistany bir zatdan ýüz döndürmemiz zarur. Ol hem Türkmenistanyň bir taraplyk statusynyň ýa-da durumundan. Ol bir taraplyk bize hiç zat peýda berenak berjegem däl gelecekde de. Hatta nähil ýagdaýda şaýynda düşman Türkmenistan daşyndan gelip bir döwlet onu gorajak döwlet ýok, ol bir taraplygyny üçin. Emma bir tarapy belli edilende ondan şol döwletden kömek ýa-da hara islap biler. Şuň kun ýurdun daşyny bolup beren halkara ýa döwletara wakalar fiillamyzda Türkmenistan hökmen bir tarapy tutmaly bolýar. Men pikir edýär, şo bir tarap bize döwletimiziň halkymynyň gelejegi üçin peýdal tarap, ol hem Türkmenistanyň NATO ýararlygyna agzap bolmagy bolupdyr gelejekde. Ine şu pikiri siziň dikkatyňyza ýetiren edim, hormatly watandaşlar, oturuň, oýlanyň, pikirleniň gelen netijeňizi kommentlarda ýa-da özara söhbetleşiklerinizi edip bilersiňiz. Dinleýäniňiz üçin sag bolun, saglykda görüşelim. Hemmäňiziň öýüňize saglyk. Sag oturuň watandaşlar.